Salam hormatly doganlar, sagmana turanmysyňyz? Men Gara. Bu videonyň üstü bilen biziň daşary ýurtda gazanyp Türkmenistana uğradýan pullarymyzyň nähil Türkmenistana gidişi we nähil Türkmenistandan çykyşy hakynda öz bilgilerimi paýlaşmak istedim. Bu ýerde men özümçe takminan bir san aldym. Ýani 1 milliard dollar. Ýani bu 1 milliard dollar näme? Biziň daşary ýurtda işläp gazanyp öz gazananymyzdan artdyryp Türkmenistana öz hasarlarymyza uğratýan pullarymyzyň möçberi. Yani bol döwrüne görä üýtgäp biler. Yani käwat kän bolup biler, käwat az bolup biler. Belki 2 milliard bolup biler, belki 5 milliarddan bolup biler. Yani belli bir statistika ýoklugy sebäpli men sadece bu ýerde 1 milliard dollar diýip aldym. Yani bizim bu pullarymyzy nädip Türkmenistana goşurýas? Hiç birimiz men şu Türkmenistana pul uğratjak diýip banka gitmeýäris. Dogrudan men özüme şahsen hiç kimi görmedimem, özümem edip görmedim. Türkmenistana pul uğratjak, şonuň üçin banka bar ýan diýip banka tarap ýola düşen adamyny görmedimem, özümem gitmedim. Eger biz bank üstü bilen Türkmenistana pul uğratmaýan bolsak, näde uğratýas? Özümizem gidemzok, ýani biriniň üstleri bilen uğratmaly. Onda valyutçyklary ýa telekeçileri tapýas. Bu ýerde gök çyzygy bilen şekillendirdim. Valyutçyklar we telekeçileri. Valyutçyklar bilen telekeçilere biz öz pullarymyzy goşurýarys. Valyutçyklar bilen telekeçilere biz öz gazanan pullarymyzyň artanyny goşurduk. Indi valyutçyklar we telekeçiler Türkmenistanda ýaşaýan biziň hasarlarymyza pullarymyzy goşurmana kömek etdi. Yani şeýle diýip düşünelim. Valyutçyklar bize Türkmenistana uğradýan pullarymyzy öz hasarlarymyza goşurmaga kömek etdi. Hada Türkmenistanyň içinde 1 milliard dollar. Bunu da ýaşyl çyzgy bilen çizmek istedim. Taşyny tegelekläýin. Ine şu ýaşyl bilen görkezdilen 1 milliard dollar Türkmenistanyň içinde biziň hasarlarymyza goşurulan pul. Bu hasarlarymyza goşurulan pullary biziň hasarlarymyz gidip gerekli önümlerini, zatlaryny, ýene-mene ol pullaryny almak üçin ulanýarlar. Belki ol alýan zatlary egneşik bolup biler, ýa ýene başga zat bolup biler, ýa bolmasa ýer içerýän zatlar bolup biler, çörek bolup biler, isenik zatlar bolup biler. Türkmenistana biziň hasarlarymyzyň, biziň urdan pullarymyzy ulanjak zatlaryny da, ýani aljak günnülük serişdelerini de şeýle damgaladym we bunu da şeýle dip görkezeli. Bu pullarymyzda biziň hasarlarymyz tarapyndan bu serişdeler üçin ullanylýar. Indi bu ýerde biziň ilkinji bermeli sorawymyz şul Türkmenistanyň içinde günnülük ulanylýan haritlar nirede öndürildi? Yani biz diýip bileriz, bu günnülük ulanylýan haritlaryň 20%y Türkmenistanda öndürilýär diýip bileriz. 20%çygy. Emma galan egneşikler ýa ýene başga zatlar, o zatlar bolsa Türkmenistanda öndürilenok we daşary ýurtlardan getirilýär. Odam 80%ni tutýar. Yani bu hasaplarym statistika bolmanlygy üçin diňeje çaklama bilen alınan hasaplar ýöne aglaba bölegi daşary ýurtdan gelýän ýükler, haritlar, ferişdeler. Biziň alýan ferişdelerimiziň 80%y, ýani 4-den 3 bölümi daşary ýurtda öndürilýänligi üçin ýene ol haritlary daşary ýurtdan alyp gelmek üçin pul gerek we ol haritlardan gazanılan pullar da ýene de hälki valyutçyklara uğradylýar. Indi siziň pikiriňizçe, ellerine dollar aýlayan telekeçiler, valyutçyklar şol hasarlarymyzyň beren pullaryny alyp ilki daşary ýurda çykaryp, soňra bolsa daşary ýurtdan harit alyp Türkmenistana getirýänler diýip pikir edýäňizmi? Ýok, beýle däl. Beýle etmek häzirki ýa Türkmenistanyň häzirki ýadyna beýle etmek mümkin däl. Meselem, Türkmenistana daşary ýurda çykjak mahalyň samolyotlarda tamojny ýa migrasiýa gullukları, şolar ýaly gulluklar nähil edip barlak goýberýär. Hemme zadyny has bek görnüşde barlaýar we daşary ýurda çykanda ýanynda näçe puluň bardygyny ýa ýene bir zadyň bardygyny hemme zadyny barlak goýberýär. Diýmek, hälki pul daşary ýurda çykmaýan ekeni. Emma daşary ýurtdan gelýän haritlaryň bardygy düşünip kuldat.
Çünkü Türkmenistan'a ulanýan önümleriň, haritlaryň 80%y daşary ýurtlardan gelýär. Bu bir dogry zat. Emma daşary ýurtdan biziň Türkmenistanymyza gelýän haritlar üçin pullary nereden alýarlar? Biz häli öz gazanan pullarymyzy alyp, valyutçyklara goýberdik we valyutçyklarda ony hälki haritlar üçin daşary ýurtlara goýberdiler. Bu ýerden daşary ýurtlardan haritlary aldylar we alanlaryndan soň hem Türkmenistana goýberdiler. Ene bolýan zat, ortada bolup geçýän zat. Diýmek onda biziň şu ýerde ýene-de bir ýalany ortaga çykarmamyz gerek. Biziň bu ýerde beren pullarymyz daşary ýurtda işläp, valyutçyklaryň ellerine goşuran pullarymyz beýle Türkmenistana gitýär dälle, ýani bu ýalan boldy. Gönülükken şu valyutçyklaryň elinden ýa-da telekeçileriň elinden daşary ýurt marketlerine gidýär we ol marketlerdaky haritlary Türkmenistanyň içine getirilýär. We Türkmenistanyň içindäki biziň alan pullarymyz bolsa, hälki şu haritlar üçin biziň howsarlarymyzyň alyp tölen pullaryny ýene-de valyutçyklaryň eline geldi. Haçanla biz öz pullarymyzy Türkmenistana goýberen wagtymyzda, valyutçyklara beren wagtymyz, valyutçyklar ol daşary ýurtdaky daşarky valyutalaryny haritlara goýberdi we öz hälki elindäki Türkmenistanyň içindäki manatdyr dollarlaryny täzeden biziň howsarlarymyza gaýtardy. Ýani bu ýerde ortadaky hakykat biziň daşary ýurtda gazanyp Türkmenistana goýbereli diýip valyutçyklara ýa telekeçilere beren pullarymyz daşary ýurt bazarlaryna gitýär we daşary ýurtlardaky haritlar Türkmenistana uradylýar we howsarlarymyzyň elindäki pullar haritlar üçin ulanylýar we olarda ýene-de valyutçyklara gaýtaryp berilýär. Biz ýene inniki gezekde öz pullarymyzy Türkmenistana uratjak diýip ýene valyutçyklara beren wagtymyz, valyutçyklarda hälki ellerindäki pullary täzeden biziň howsarlarymyzyň eline berýärler we biziň pullarymyzy da täzeden daşary ýurt marketlerine goýberýärler we o ýerden alan haritlaryny ýene Türkmenistana goýberýärler. Ýene hälki biziň howsarlarymyzyň elindäki dollarlar ýa-da manatlar täzeden satyn almak üçin haritlara, daşary ýurtdan gelen haritlara harçlanýar we ýene o ýerdäki pullar valyutçyklaryň eline barýar. Ýene biziň daşary ýurtdaky gazanan pullarymyz aýlanyp valyutçyklara gelýär. Valyutçyklar bazara goýberýär, marketlara goýberýär daşary ýurtlardaky, olardan ol alan haritlaryny Türkmenistana goýberýär. Ýene biziň Türkmenistanyňky howsarlarymyz pullaryny Türkmenistanyň içindäki bazarlara harçlaýar, bazarlardaky pullar ýene valyutçyklara gelýär. Valyutçyklar bolsa ol pullary toplap saklaýar. Haçanla biz inniki gezek öz daşary ýurtda maňlaý derimiz döküp gazanan pullarymyzy valyutçyklaryň eline berýänçäk, şol pullar valyutçyklaryň elinde galýar. Valyutçyklara berenimizden soňra bolsa, hälki Türkmenistanyň içindäki pulny ýene biziň howsarlarymyza gaýtaryp berýärler. We biziň valyutçyklara beren pullarymyz bolsa, gönümel täzeden bazarlara gitýär. Bazarlarda haritlar ýene Türkmenistana gitýär. Ýani bu meseleni 2 gezek, 3 gezek gaýtalamamyň sebäbi de has düşnükli bolmak üçin, has kelläňde oturmak üçin gaýtaladym. Meniň bu ýerde diýmek isleýän zadym, bu ýerde valyutçyklar ortada pul gazanýar, pul işleýär. Valyutçyklara pul bermeli däl diýen manyda hiç zat gürlemedim we diýmedim. Emma men diňeje diýmek isleýän zadym, biziň daşary ýurtdaky gazanan pullarymyz daşary ýurtda galýar we harit bolup Türkmenistana gidýär. Emma Türkmenistanyň içindäki biziň uratdyk Türkmenistana bardy diýen pullarymyz bolsa, şowr ilki markeda, soň valyutçyklara, soňra özümize. Markeda, valyutçyklara, soňra özümize. Ýani şowr puly ortada oýnap oturandyklaryny düşündirmek istedim. Ýene men şu ýerde bir zady belläp geçmek isleýän. Bu videony çykarmak bilen men hijimiz Türkmenistana pul goýbermäliň, pul goýbermäň. Ýani o nälatlar diýmek üçin çykarmadym. Diňeje aýtmak isleýän zadym, biziň Türkmenistana uratýan diýen pullarymyz Türkmenistana baranok, diňe ol harit bolup barýar we Türkmenistanyň içinde oglumdan geldi diýip, ýa bolmasa kakamdan geldi diýip begenip garşy alýan pullary bolsa, kakasyndan dällem şol Türkmenistanyň içindäki aýlanyp duran sistemadan gelenligini düşündirmek istedim. Men bu ýerde hiç kime Türkmenistana pul goýbermän, ýa bolmasa hijime Türkmenistana pul goýbermäliň diýen maksat bilen çekmedim. Diňeje diýmek isleýän zadym, biziň uradan pullarymyza Türkmenistanyň içine girenok we Türkmenistanyň içindäki söwdegärlerden Türkmenistanyň içinden pul çykaryp daşary ýurtdan da satyn alanok. Şonu diýmek istedim.
Diňeje şol biziň Türkmenistanyň içindäki bar bolanca pulumuz Türkmenistanyň içinde aýlanyp dur. Ol hem kontrol astyna aýlanýar we daşary ýurtdaky pullarymyz bolsa, diňeje daşary ýurtda galýar. Biziň uradýan pullarymyz bolsa, sistemanyň eline gurjak edilip ulanylýan araçylaryň elindedigini aýtmak istedim. Biz nädip arkaýyn Türkmenistana uradýan pullarymyzyň Türkmenistana girmeýänligini arkaýyn aýdyp bilýäs. Sebäbi Türkmenistana eger şol pullar girýän bolsa, şol pul eýýäm 6 ýyllyk, 7 ýyllyk pullar üýşüp şo ýerde dollaryň möçberi köpelmeli. Ýani biz her ýyl 1 milliard dollar uradýan bolsak, şol 1 milliard dollar eýýäm 6 milliard, 7 milliard dollar bolmalydy. Ýani eýle bolan ýagdaýynda dollaryň bahasy has peselmeli. Çünki ýurdun içinde dollar kän. Emma ölen biziň Türkmenistanyň içindäki dollarlar sany köpelmeýär. Ýöne bahasyny da kontrol astyna zordan 20 manada yeter yetmez. Ýani 20 manatdan ýokary geçmeli däl bir politika kabul etdilermi, näme şondan ýokary geçirmän saklap atýarlar. Ýani kontrol astyna bu bir güýç bilen saklap atýarlar. Egerde hakykatdan şol market bahasyny, şol güýç bilen saklamadyk ýagdaýlaryna ol dollaryň bahasynyň näçe boljagy belli däl. Egerde şol pullar ählisi Türkmenistana baryp girýän bolsa, ol marketiň bahasy has düşmeli. Ýani marketdäki dollaryň bahasy has düşmeli. Ýöne näme üçin şol dollaryň bahasy marketde düşenok. Galy bilse galjak düşmekçi däl. Sebäbi şol pullary özümizem görüp ýörendirsä, daşarda öz tanışlarymyz, bilişlerimiz bardyr. Valyutçyk tanışlarymyz ýa söwdegar tanışlarymyz bar bolsa bilýändirs. Şol pullary valyutçyklar alýa, eline toplaýa, soň telekeçiler söwda etýär, söwda daşary ýurt marketlerine söwda edip alan harytlaryny Türkmenistanyň marketine goýup berýärler. Ýene şu ýerde men bir zady belläp geçmek istedim. Egerde biziň şu wagtky daşary ýurtdaky gazanyp Türkmenistana goýup berýän pullarymyz bolmasady, ýani hiç birimiz şol pullary Türkmenistana uğratjak diýip hiç kim öz öýüne, hojalygyna pul goýup bermesedi, şu ýerdäki valyutçyklar, telekeçiler şu wagt näme derdi? Ýani aç galardy köpüsi bilemok näme derdi? Häzir näme edip ýaşardylar? Ýani diýmek isleýänim, olar biziň arkamyzdan ýaşaýarlar. Ýani biziň uradýan pullarymyz bilen aýlanyşyga pul salyp söwdalaryny şoňsy bilen amalaşdyrýarlar. Telekeçiligini şoňsy bilen ýa eger valyutçyk bolsa, üstünden peýdasyny görüp, biziň üstümizden, biziň gazanan pullarymyzyň üstünden peýda görýärler. We Türkmenistanyň bütün şolar ýalyk söwdegarlary ýa ýene eýlek-beýlekleri biziň hasamyza şol söwdalaryny, işlerini biziň hasamyza etýär diýip arkaýyn aýdyp biler. Çünki biziň uradýan şol dollarlarymyz bolmasady, şolaryň alış-çalış etmäge hiç ýyly mümkinçilikleri ýok. Mysal üçin banka baraýyn diýseler, banka baryp pul tölegini amalaşdyryp bilmeýärler. Daşary ýurtlara goýup bermek üçin amalaşdyryp bilmeýärler. Ya olmasa sana aýmalja söwdegarlar şu bankyň hyzmatyndan peýdalansa, belki peýdalanyp bilýän bolmak görä mümkin. Bir has tanyşy bolanlar ýa has bir şol bankyň ladyň üstünden kontrol edip bilýän adamlaryň özü egerde esse edibilerler. Ýöne häzir näçe söwdegar bar. Sanardan akän olaryň her biriniň bu bankyň hyzmatlaryndan peýdalanmagy mümkinçiligi ýok. Bular diňe biziň uradýan pullarymyz bilen araçylyk etýärler we şu wagt bank hyzmatyny ýerine ýetirýärler. Eýýän bular biznes işini dowam etýärler. Biz bolmasak şolaryň işi ýok. Onda men bir sorak bermek isleýän. Näme üçin biz şolar bilen pul çalyşak wagtymyz olara ýalbaryp, haýyş edip çalyşdyrýas? Ýani olar bir hili biz şolara mätät çalak, bize davranyşlary şolar ýalak. Ýani puly beren wagtymyz ýa çalyşan wagtymyz bir hili biz has ýumşak gurulaýas, olar gatrak gurulaýarak şolar ýalak etýärler. Ýa bolmasa söwdegarlar hem şeýle. Daşary ýurtda zatda söwdalat edip ýören tanışlar bar bolsa şolary onundan zat getirjek bolýan bolyn. Ol sana hyzmat etmeli, hyzmat edenne sana nähili dawranmaly, şol ýazatlar bir biznesmen adam bolsa düşünmeli, etmeli. Ýöne gaýtam biz olara minnetli bir hili minnetimiz baýalak dawranýas.
Yani olam özümüzün näme etýänligimizi, olaryň näme etýändigini bilmeýänimizin netijesini kädiýän. Ya olmasa bu meseleni biz nämeden alyp bilersiz? Kargo hyzmatlary bardyr Türkmenistana, kargo berýär. Yani biz ona pulun töleýäs. Biz olara pulun töleýäs. Biz olara pulun töläp oturan ýagdaýymyzda problemasy ýetik. Yani uğratýan bolyn, eýle uğratdyň, beýle uğratdyň, ya bolmasa ýazýan bolyn jogap beren oklar. 2-3 günden soň jogap berýärler, ya giýiş jogap berýärler. Bir zat edip beräý, haýyş etýän şu zat bardymy, geldimi? On ýazatlaryna asla köpsi aýtmaýarlar. O bar ýetenden soň zordan almaly. Ýene şolar ýaly problemalar bar. Yani men diýmek isleýänim, biz olar bize hyzmat etýärler. Özüm bizim pulumuzu ulanyp şolar öz işini dowam etdirip bilýär. Şolaryň işiniň dowam etmeginiň, ýörep durmagynyň esasy sebäbi bizim ortadaky Türkmenistana goýberdik diýip valyutçyklara berýän pullarymyz, ya telekeçilere, ya kargoçulara berýän pullarymyz. Ýöne ondan soňam olaryň bize etýäni hyzmatlary, bize berýän hyzmatlary şeýle bir pes üstlenmek diýen zady hiç ýyly etmeýärler. Tankid edilmäne münasip. Yani dünýädäki iň pes hyzmatlar şolaryň hyzmatlary diýip biljek hyzmatlanmaz. Şoň üçin hem şu ýerde kimde kim Türkmenistana pul uğratýan bolsun, ya Türkmenistana kiçiräjik maşgalan dolandyraýyn diýip sewdaçyk edip harid uğratýan watandaşlarymyz bar bolsa, ya bolmasa ýene şolar ýalyk islenip bir ýerde diňe türkmenler bilen hem däl başga ýerlerde bize hyzmat etmeliligini, yani bizim şolan hyzmat üçin pul töleýänligimizi bilmeklerini isleýän we öz hyzmatymyzyň gowy bolmagyny, kaliteli bolmagyny talap edip bilmegimizi, öwrenmegimizi isleýän. Özümize hyzmat etdirmek üçin pul töleýäs, ondan soňam ýene özümüz minnetli ýalak dawranýas. Ana şol dawranmamyzyň birazajyk degişmesini isleýän. Bu da näme? Intak ýoly zok, nisip bolsa bolar. 2-3 ýylyň içinde şu baskan çakkara çykyp bilen bolsak, ýene-de has özümizi gelişdirer diýip umyt etýän. Sag bolun.